Hazreti Abu Bakr menen uğulu. Görünüş abdan ülgü alarlyk ele. Musab bin Umayr musulmandardyň gatarynda muhajirlerden asabaçysy bolup turganda, bir tugany Abu Aziz ibni Umayr bolsa, müşrik goşununun başky asabaçysy ele. Mundan da gyzygy, Hazreti Abu Bakr uğulu Abdullah menen musulmandardyň gatarynda turganda, ekinci uğulu Abdurrahman Qurayş müşriklerinin arasında turgan. Er jürektүүлügi jana tamay oq atusy menen atagy çykkan Abdurrahman bir malda ortaga çykyp karşılaş talap kılganda, Hazreti Abu Bakr Hazreti Rasulullah'tan uğulu menen garmaşuga ruhsat surady. Birok Rasulu Kibriya, "Ey Abu Bakr, sen menin ugar gulak, görör gözümsüň" dep ruhsat berbey, janynan çygargan jok. Uğulu menen kılıç taşuga ruhsat ala albagan Abu Bakr Sıddık radiyallahu anhu uğuluna katu, "Ey Abdurrahman, meni menen bolgon baylanışyň kayda kaldı" dep üň gatdy. Abdurrahman bolsa, arabızda kuraldan, gülügattan jana kılıçtan bölök nerse kalgan jok dep jogap berdi. Soğuş baştaldı. Ramazan ayının 17-si Cuma gündün taňky saatlary. Eki goşun güçürüp bir-birine çabul goýuşdy. Rasulu Kibriya mujahidlerdi Allah'tın jolunda jihad kılıuga çakırgan sözlerdi aytıp, şehit bolgondordun makamlarının beýişlik bolorun süýünçülep jatdy. "Jeňiş bizdiki" dep tınbastan ün salıp, mujahidlerden dalalattary menen ümmetlerin jandy garmoga jan örep jatdy. Ulam koşundun aldyna ötüp, erdigin görsetip, mujahidlerden dagy erdigin kurçutuunun hareketinde boldy. Hazreti Ali eskeret, Badr günü soğuş küçügönde Rasulullah'ga baş kalkaladyk. Al günü eldin eň jürektüsü, kaharmany al bolçu. Müşriklerden katarlarına andanda jakyn bargan hiç kim bolgon jok. Haris bin Suraka'nın şehit bolusu. Hazraç urusunan Haris bin Suraka attu jaş jigit, koşundun arka jagyndagy suw saktagyçdyň başynda turup, salgylaşууny görüp jatkan. Bir wagtda duşman tarapdan atılgan ok aldynkı katardagy mujahidlerden başynan kaýkyp ötüp baryp, aga tiýdi da any şehit kıldy. Oşentip Ansardan algaçky şehit uşul jaş jigit boldy. Soğuştun katarında jürgen mujahidlerden başynan aralap ötken ok artdagy Harisке tiýip any şehit kılışı bar üçin sabak boldy. Paýgambarymyzdyn mujahidlerdi soğuşuga ündösü. Soğuş güç aldı. Rasulu Akram tınbay mujahidlerdi soğuşuga ündöp jatdy. Muhammad'dın barlygy kudret kolunda bolgan Allah'ka ant içip aytam. Bugün Allah'tın razılygyn ümitlenip sabırduuluk menen turukduuluk görsetip salgylaşgandar jana artka burulbay aldyga atyrılıp öldürilgendir şek gümönsiz beýişke girişet. Umayr'dın şehit bolusu. Ansar Umayr bin Humam hazretleri kolundagy gurmasyn jep jatyp, Rasulullah'tın uşul süýünçüsini uktuda, kanday jakşy, beýişke giriş üçin uşul zökürlerdiň golunan ölmekden başka nerse gerek emes eken degen boýunça kolundagy kurmalardy taşday salyp, kılıçyn suurup çygyp, şehit bolunun faziletlerin jana ahiretlik jaşoonun manilүүлügün aytkan tasirdi ırsaptaryn aytyp, duşmanga çabul jasady. "Jürüş" dep uşun ayt. Bir de artka gaýtbagan Umayr bir top müşrikdi öldürüp, özü da arzu kılgan şehitlik martabaga jetdi. Muciza. Salgylaşuu kyzyw jürüp jatkanda, Rasulu Kibriya jerden bir uç kum alıp, kapır goşunun gözдөй çaşdy da, "Yüzleri kara bolsun, Allah'ım jüreklerine korkunuç sal, butların titiret" dep dua kıldı.
жүздөрү кара болсун деген сөз bir söz болгону менен алардын ар биринин кулагына жеткендей эле bir уч кумда ар бир мушриктин көзүнө кирди. Чабуулду таштап, көздөрү менен убара болуп калышты. Шаңдуу Куран бул мужизаны ушул аят менен баяндайт. Аларды силер өлтүргөн жоксуңар. Аллах өлтүрдү. Аларга кум чачып жатканда сен чачкан жоксуң. Аллах чачты. Анфал сүрөсү 17-аят. Ооба, Расулу Кибрия саллаллаху алейхи вассаламдын алаканында кичинекей таштар зикир жана таспих кылганда эле, ошол эле алаканына салып, чачкан кум менен кичинекей таштар атылган кол граната сымал душманды коркунучка салды. Пайгамбарыбыздын жалбаруусу жана периштелердин жардамга келүүсү. Пайгамбарыбыз bir жагынан мужахиддерди аралап, жихадка болгон кызыгууларын арттыруучу сөздөрдү айтып, экинчи жагынан кыбылага карай жараткан эгесине жалбарып жатты. Аллахым, мага убадалаган жардамыңды бере көр. Жалбаруусу жан дилинен болгондуктан, өзүн унутуп койгонунан чапаны ийиндеринен тайып түшүп калганын дагы байкаган жок. Жанынан чыкпаган Азрети Абу Бакыр чапанын жерден ала коюп, куттуу ийиндерине жаап, "О Расулуллах, Раббиңе кылган жалбарууң сөзсүз жетет. Эч күмөнсүз ал сага берген убадасын орундатат", деди. Аз өтпөй эле Расулу Кибрия, "Сүйүнчү эй Абу Бакыр, сага Аллахтын жардамы келди. Мына ушул Жабраил кум дөбөнүн үстүндө атын тизгиндеп, куралданып, буйрук күтүүдө", деди. Шаңдуу Куран бул окуяны мындай эскерет. Силер сан, курал жана мингич жагынан душмандан өтө аз жана алсыз болуп турганыңарда, Аллах силерге Бадрда анык жеңиш берди. Аллахтан корккула, балким ошондо шүгүр кылган болосуңар. Ошол учурда сен момундарга түшүрүлгөн 3000 периште менен Раббиңердин жардамы силерге жетишпейби, деп айткан. Али Имран сүрөсү 123-124-аяттар. Риваятта айтылгандай, ошол маалда болуп көрбөгөндөй өтө каттуу шамал болуп өттү. Бири-бирин тааныбай калды. Анан өтүп кетти. Аркасынан экинчи шамал болуп, ал да өтүп кетти. Бул Жабраил алейхиссаламдын кол астындагы 3000 периштенин келип, Расулу Кибрия саллаллаху алейхи вассаламдын жанында, оңунда жана солунда жайгашып жатышынын көрүнүшү эле. Периштелер баштарына ак селде оронушуп, учтарын аркаларына желбиретишкен. Бир гана Жабраил алейхиссаламдын селдеси сары болчу. Периштелердин бардыгы ала аттарга минишкен болчу. Мужахиддердин каарманча салгылашуулары. Мужахиддер душман менен каарманча салгылашып, чабуул жана качырып кирүүлөрү менен душман катарларын жарып өтүп жатышты. Айрыкча Азрети Хамза менен Азрети Али разияллаху анху аябагандай каармандык менен мушриктерге чабуул кылышып, душмандын кайсыл канатына чабуул кылбасын жарып өтүп жатышты. Азрети Хамза эки колунда эки кылыч астынан чыкканды жерге сулатып жатты. Бул эки каарман сахаба мушриктердин атактууларынын бир тобун кылычтап мүрт кетиришти. Абу Жахилдин өлтүрүлүшү. Мусулмандардын чоң душманы Абу Жахилди өлтүрүү чоң бир сыймык экенин билишчү. Андыктан мужахиддердин кимиси болбосун, аны таап өлтүргүсү келди. Атүгүл Абу Жахил экен деп ойлоп, Азрети Хамза мушриктердин башчыларынан Махзум уулдарынан Халид бин Валиддин бир тууганы Абу Кайс ибн Валидди жана Азрети Али Махзум уулдарынан Абдуллах ибн Мунзирди өлтүрдү. 70 жаштагы Абу Жахил коркунучтуу жүзү бар, тежик, өтө эле текебер ислам душманы болгон. Энем мени бүгүнкү күн үчүн төрөгөн,
deberdigin görsetip askerin soguşuga sürüp jatdy. Mahzum uğuldary müşriklerden bir togunun öldürülgönün görgende Abu Jahildi tö üýründöý kurçap alışdy. Kanday baga tursa da korgomoy boluşdy. Soguş kurç jürüp jatdy. Hazreti Abdurrahman bin Avf soğuş uçurunda oňuna soluna kılıç şiltep jatyp anzar jaşlardy görüp kaldy. Alardan biri aga jakyndyp gelip, "Ey aba, sen Abu Jahildi tanysyňby?" dep surady. Abdurrahman bin Avf, "Oba tanıym, emne gylasyň any?" degende jaş bala bul jogapdy berdi. "Allah'a wada berem, Abu Jahildi görsem ele barıp je öldürem, je garmaşyp şehit bolam." Abdurrahman ibn Avf hazretleri bul jaşdyn mınçalyk qaharmandygyna aýraň taň bolup baha berip jatkanda, ekinci jaş janyna gelip uşundaýla kalosun bildirdi. Az murun özüni özü "Soguşta iki balakay menen bir gatarda kaldym go" dep jatkan Abdurrahman bin Avf alardan bul batyrça sözlerine taň kaldy. Bul iki jaş jigit Afra ayımdın soguşka gatışkan 7 uulunun ekösü Muaz menen Muaviz bolçu. Oşol malda Abdurrahman bin Avf radiyallahu anhu'nun gözü müşriklerden arasında Mahzun uuldarının jigitlerinin korgosundagy Abu Jahilge düştü. Suragan jaşlarga "Tigine izlegen Abu Jahiliňer" dedi. Eki erjürek jaş bala daroo kılıçlarını suurup Abu Jahil tarapka bet alışdy. Bul eki jaş syakty ele bir top mujahid da Abu Jahildi öldürүүnün jolunu izdep jürüşkön. Eki jaş Abu Jahilge jetip barışdan murda aga başından beri bayqoo salıp jürgön Ansar Muaz bin Amr Jamuh oşol malda bir uçurun tap Abu Jahildi butunan jaradar kıldı. Abu Jahildin uulu Ikrima bolsa anın golu butun jaraladı. Bul erjürek sahaba eskeret. Kolumdu terisele garmap şalaktap kaldı. Birok kızuu salgılaşuu anı maga unutturdu. Kıyılgan kolumdu dalıma ilip alıp soğuştum. Şalaktagan kolum görök kıynap jübergen soň butum menen basıp julup saldım. Muaz bin Amr bin Jamuh jarakat algandan keyin iki jaş bir tuğan Muaz menen Muaviz da Abu Jahildin janına jetip barışdy. Aga jabıla kılıç şiltep jerge sulatıştı da öldü dep basa berişdi. Abu Jahil bul ümmettün faraonu. Oşol uçurda Rasulu Kibriya Abu Jahil emne boldy eken, kim garap gelet dep ölüktörden arasından garap gelүүnü buyurdu. Mujahidler anı izleşip tabalışpady. Paygambarыбыз gaýradan "İzdegile, al tuuraly aýta turgan sözüm bar. Eger anın ölügün anyktaý albasaňar, tizesindegi jaratynyn izin garagıla" dep sözün mındaýça ulantdy. Bir günü anı menen Abdullah bin Judanın kabul alusunda bolduk. Menin boyum andan çoň ele. Kısılıp atıp anı türtüp aldım. Eki tizesi menen jygyldy. Bir tizesi jaralandy. Oşol jaratynın izi jogolgan jok. Abdullah ibn Masud hazretleri Abu Jahildi izdep ketdi. Al anı akırkı deminde jany çygyp jatkanda gördü da, "Aga, Abu Jahilsiňbi?" dep butu menen bastı da, "Ey Allah'tın düşmanı, akırı Allah seni kor kıldı, gördüňbü?" dedi. Jany çygyp barasta da Abu Jahil, "Hey goýçu, ayabay biýik jerge çygypsyň. Çoň ele kişinin öz urusu tarabyndan öldürilişi azır ele bolup jatgan nerse emes. Andan görä aýtçy, kaýsy tarap jeňip jatat?" dedi. İbn Masud hazretleri, "Jardam jana jeňiş Allah jana Rasulu tarapda" dep akyrkı deminde da anı ümitsizlikke düşürdü. Uşunday ümitsizlikke düşkön Abu Jahil eň akyrkı kapyrlygyň kusty. "Muhammadga aýt, azyrkyga çeýin anın duşman elem. Emi bolsa, duşmandygym mından beter artdy." İbn Masud hazretleri daroo başyn alyp saldy. Oşentip Abu Jahil akyrkı deminde da ymanga gelbey, kapyrlyk menen adaşgandygyn gösterip, göşörüp tozokka jönödü. İbn Masud radiyallahu anhu başty Paygambarymyzyň aldyna alyp geldi.
Mınakey Allah'tın düşmanı Abu Cahil'din başı, dedi. Rasul-u Akram, kuluna jardan bergen, dinin üstöm kılgan Allah'a maktolar bolsun, degenden giyin. Bul ümmettün faraonu mına uşul, dedi. Abu Cahil'din öldürülüşünden giyin, muşrik koşuğununda musulmandarga karşı turar kişisi kalgan jok. Oşol uçurda korkunuştu muşrik Umayya bin Halaf da Mekke'de ırayımsız kıynoğu salgan Habaşistandık Bilal radiyallahu anhu tarafından jerge sulatılganda Kurayş koşuğunun tertibi kıyradı. Muşrik askerleri ulama artqa çekinip kaça başlaştı. Kaçkandar kutulup, golga düşkönдөр tutkunda alıştı. Natyja bir neçe saatqa sozulgan kanduğun soğuştun natyjasında Rasul-u Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem'din jetekçiligindegi İslam koşuğunu jarqıragan jеңişke jetdi. Mujahidlerden 14 şehit ketdi. Müşriklerden öldürülgöndörünün sanı 70'tey boldu. Dağı oşonçosunda tutkun kalıştı. Öldürülgöndörden 24 kişi müşriklerden töböldörünen bolgan. Mujahidler Paygambarımыздın buyruğu oyunca müşrik başçıların ölüktörün bir çunkurga gömüştü. Rasul-u Akram şehit bolgan mujahidlerden janaza namazın Badır'da okudu. Bul jarqıragan jеңiş menen kümöndüktün jana arsarlıktın bulutları jırtılıp, musulmandardın er jürektülügüne dağı bir katmar er jürektük koşuldu. Paygambarımız darı iki çavarmandı çaptırıp, bul şangdu jеңiştin aldın ala Madinada ukturulusun kaladı. Çabarmandardın biri şardın üstün kucağınan, ekinçisi ıldıykı jagынан girip, bul ukmuştuğday suyunçunu elge kabarlaştı. Tutkundar jana oljolor. Çoň jeňilüge kabılgan Kurayş koşuunu bir top mal mülk menen birge 70 tutkundu kaltırdı. Oljo 150 tö, 10 at, göp sandaga kızıl barkıt, soğuştuk kurallar jana buyumdar, aştalgan teriler, üy okatları jana giyimlerden turgan. Tutkundarın arasında Rasul-u Akram sallallahu aleyhi ve sellem'den avası Abbas, avasının oğulları Uqayl bin Abu Talib jana Naufal bin Abdülmuttalib menen Hazreti Zeynep'tin güyösü Abul As ibni Arrabida bar bolçu. Anan Musab bin Umayr'dın bir tuğanı jana müşrik koşuğunun başkı asavaçısı Abu Aziz ibni Umayr'da bar ele. Tutkundar kaçıp ketpesin dep, koldorun baylığı Hazreti Umar mildettendirildi. Abbas barının çoňu bolgonduktan ayabay beken baylangan bolçu. Oşol sebepten tünde ontoy başladı. Ontosun ukkan Paygambarımız taqır uktay albay koydu. O Rasulullah, emnege uktabay jatasın, deşti. Abbas'tın ontosunan ulam, dedi. Rasul-u Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem'din rahatsız boluşun jana kapalanışın kalabagan sahavalardın bir ösü barıp, Abbas'tın kolun boşatıp koydu. Ontosu basılıp kalganın ukkan Paygambarımız, Abbas'tın ontosunu ukpay kaldım go, dep suradı. Sahavalar, anın kolun boşatıp koyduk deşti. Anda Paygambarımız, anday bolsa bardyk tutkundardyň kolun boşatkıla, dep buyurup uykuga getdi. Oljolongon mal mülktün tarkatılışı. Soğuştan 3 gün ötkönden giyin, Badır'dan çıkkan Rasul-u Kibriya Madina'nın gözдөйge atıp, Safra kısıgınan ötkön soň, Sayar dep atalgan kum döbödögü baktın aldına gelip düştü. Oşol jerde oljoga düşkön mal mülktü musulmandarga teň bölüştürüp berdi. Paygambarımız oljonun içinen Abu Cahil'din tösün asker başçılıktın akысы katары özüne aldı. Atçan askerlerge eki ülüş,
jö askerlerge bir ülüş berdi. Uruksaty bar je mildettүү bolup, Madinada kalgan 8 kişi menen Badırda şehit bolgondorga da ülüş bölündü. Munabih bin Hajjaj'tın Zulpukar kılıçı da Paygambarımızdın ülüşün öteydi. Paygambarımız Zulpukar'dı Hazreti Ali'ge öz kolu menen belek kıldı. Tutkundar tuuralı geňeş. Tutkundarga kanday mamile kılınary tuuralı Allah'tan vahiy gelelek bolçu. Uşul sebepten alar tuuralı talkuu arkılı çeçim çıgarış kerek ele. Talkuulu, başkaça aytkanda pikir aytуу menen bir çeçimge gelçүү maselelerde sahabalary menen geňeşүү Rasul Akram sallallahu aleyhi ve sellem'din kuttuu adaty bolgon. Geňeşi uçurunda argin pikirin erkin jana açık bildirgen. Bol joluda tutkundardy emne kılуу gerekdigin Paygambarыбыз sahabalar menen geňeşdi. Hazreti Abu Bakr, o Rasulullah, bular bizdin tuğandarыбыз. Menin pikirim boyunca alardan akı alıp boşotuş gerek. Alardan ala turgan akı kapırlarga karşı bizge küç bolup beret. Allah alardı tuğra jolga salıp bizge jardamçı kıların kütölü degen pikirin aytdı. Rasul Akram Hazreti Umar'dan "Ey Hattab'dın oğlu, senin pikirin kanday?" dep suradı. Hazreti Umar, "O Rasulullah, alar seni jalgançı kılıştı, mekeninden çıgarıştı, bardygynyň başyny aldır" degen pikirin bildirdi. Rasulu Kibriyanın ırayımduluğu bul tarizdegi mamilege ırazı bolbogonduktan surosun gaytalady. Birok Hazreti Umar dale bolsa öz pikirinde turup, alar müşriklerden başçılary, bardygynyň başyny alış gerek dedi. Paygambarыбыз unçukkan jok. Turup çatırına girip bir gança wagt al jerde boldu. Sahabalardan bir bölügü Hazreti Abu Bakr'dın pikirine, ekinci bölügü Hazreti Umar'dın pikirine koşuldu. Bir gança wagt ötken soň Paygambarыбыз çatırынан çıkıp Hazreti Abu Bakr'ga gaýrylyp, "Ey Abu Bakr, senin awalyň Hazreti İbrahim'din awalyna okşoş. Al Allah'a, kim maga baş ise, al meni menen. Kim maga karşı çyksa gümön jok, sen kalaganyňdy geçiresin. Antkeni sen Gafur jana Rahimsin" degen. "Ey Abu Bakr, senin awalyň Hazreti İsa'nın awalyna da okşoş. Hazreti İsa Allah'a, eger alardy azapka salsaň, alar senin kuldaryň. Eger alardy geçirseň, kümönsiz, kudreti menen ar nerseden üstön bolgon, kılganynyň baryn akylmandygy menen, ordu menen kılgan sensin" degen. Anan Hazreti Umarga garap, "Ey Umar, senin awalyň Hazreti Nuh'tun awalyna okşoş. Al Allah'a, o Rabbim, jer yüzünde kapırlardan jurt kütkön eç kimdi galtırba" degen. "Senin awalyň ey Umar, Hazreti Musa'nın awalyna okşoş. On totkun azapty görmeyinçe ymanga gelişbegendikten jürektöriň katu kız" degen. Bul sözlerden keyin Rasulu Kibriya Hazreti Abu Bakr'dın pikirin kabul kıldı. Tutkundardan 4000'den dirhem alınıp koyo berilişin buyurdu. Jagdaýlaryna jaraşa 3000, 2000 jana 1000 dirhemden aluunu çeçkenler da boldu. Eň manilүүsü mına bul ele. Kutuluu üçin tölöge küçü jetbegen, okup jazuunu bilgen tutkundardın, ansarlardın 10 balasına jazuunu üýretүү şarty menen erkin koyo berileri tuuralı Rasulu Kibriya çeçim kabul aldı. Zayd bin Sabit Hazretleri uşintip okup jazgandy üýrengen baldardan ele. Uşunun arkasy menen Madinada okup jazuunu bilgenlerden sany artdy. Tüşkön ayatlar. Tutkundar tuuralı bul çeçimdin kabul alınusy üçin bul ayatı karima tüşdü. Eç bir paygambardın jürgen jerinde duşmandarın or jeňilүүge duşar kılıp, kıymıldagy sabalga geltirmeyinçe alardan tutkun aluga bolboýt, bolgon demes.
Siler düýnöni, duşmandy talkalabastan tutkun alıp alardan paýdalanuny kalaýsyňar. Allah bolsa, siler üçin akyretlik sowapdy kalaýt. Allah kudreti menen ar nerseden üstöm gelgen, kılganynyň baryn akylmandygy menen, ordu menen kılgan zat. Eger Lafhul Mahfuzda Allah'tın ötken жазуусу bolboganda, algan nerseleriňerden ulam silerge albette azap gelmek. Emi algan oşol oljodan adal, taza jegile, Allah'tan korkula, kümönsiz, Allah, Gafur, Rahim zat. Anfal suresi 37-39 ayatlar. Hazreti Umar uşuga teşelü bir eskerüsün bayandaýt. Erteň menen Rasulullah'tın aldyna gelgenimde, Hazreti Abu Bakr menen birge olturup ıylap jatkanyny gördüm. O Rasulullah, dosuň menen emne ıylap jatasyň? Silerde ıylatgan nerseni maga aýtsaňar. Eger ıylay turgan jön bolsa, men dagy ıylaýyn. Iýlay turgan jönü bolbosa da, ıýıňarga dagyle bolsa goşulam dedim. Rasulullah, senin joldaşlaryň tutkundardan algan kutuluu aksynan ulam başıma gele turganga atdyň. Tuşugar azabyňardan janyňardagy baktan da jakyn ekeni maga görsötüldü, dedi. Paýgambarybyzdyn tutkundar tuuraly musulmandarga bergen geňeşi. Paýgambarybyz mujahidler menen birge tutkundardan bir gün murun Madinaga geldi. Bir gün giyin Madinaga gelgen tutkundardy sahabalaryna taratdy da, siler tutkundarga jakşy mamile kılıwny bir-biriňerge sunuştagyla dep buyurdu. Tutkundardyň arasynda bolgan Musab bin Umayr radiyallahu anhu'nun bir tuğany Abu Aziz aytat. Tutkundar Badırdan Madinaga alıp gelingende, men da Ansar üýbülege düşdüm. Rasulullah tutkundar turaly ansarlarga geňeş berip jatdy. Uşul sebepten alar erteň menenki jana geçki tamaktarda nandy maga berip, kurmany özleri jeşdi. Koldoryna nan tiýsele maga berişdi. Men bolsa uyalganymdan nandy bergen kişige kaýtarçymyn. Bürok alnanga tiýbesden kaýrele maga berçü. Paýgambarybyzdyn Abbastyn saktagan altyndaryndan kabar berүүsü. Tutkundardyn arasynda bolgan Paýgambarybyzdyn abasy Hazreti Abbas ötü bay gişele. Rasul Akram, ey Abbas, bir tuğanyňdyň oğlu Akıl bin Abu Talib menen Naufal bin Haris üçin akı töle. Antkeni baylygyň bar, dedi. Hazreti Abbas, müşrikler menen Badırga çykyp gelatkanda, janyna askerge gerektelüçü 800 dirhem altın algan. Soğuş uçurunda anысы tartyp alınıp, oljoga goşulgan. Oşon üçin Paýgambarybызга, anday bolsa, soğuş uçurunda golumdan alıngan oşol altındardy kutuluu akysy gatary esepde, dep sunuş kıldy. Paýgambarybız, jok, sen anı bizge karşı koldanuu üçin alıp jürgen, jana akırında Allah bizge nasip kılgan mülk, anı saga gaýtyp bere albaýbys, dedi. Hazreti Abbas, menin andan başka akçam jok. Emi meni emni alakan jayıp tilemçi bol degene turasyňby, dedi. Paýgambarybız, ey Abbas, berki altındaryň gaýakda kaldy, dep surady. Hazreti Abbas, kaýsy altındar, dedi. Rasulu Kibriya, Mekke'den çıgar günü juwaýyň Ummu Fadylga tabıştagan altındaryň gana. Alardy tabıştap jatkanda janyňarda eköňden bölek jan bolgon emes. Sen Ummu Fadylga, bul jürüşde başıma emne müşkül gelerin bilbeýim. Eger kandaýdyr bir kırsykka gabylyp kaýtpay kalsam, mınçası saga, mınçası Fadylga, mınçası Abdullahga, mınçası Ubaydullahga, mınçası Kusamga degensiň. Mına oşol altındar. Hazreti Abbas taňgalyp, "Muну saga kim aýtdy?" dedi. Paýgambarybız, "Allah kabar berdi," dedi. Mından ulam Hazreti Abbas
şahadat kelmesini aytıp musulman boldu. Kutuluu akysyn төлöp Mekkege qaytyp geldi. Gelgende musulmançylygyny açyk jarýalabastan jaşyruun jürgüzülgen iş hareketlerdi paýgambarybızga jazyp Mekkedegi musulmandarga jardam berip jatdy. Hazreti Zeynep'tin şurusun jönötösü. Badr tutkundarının arasında Paygambarımızın güyö balası Hazreti Zeynep'tin güyösü Abu As bin Rabi da bar ele. Hazreti Zeynep radıyallahu anha güyösü Abu As'tın kutulu akısı moynundağı şurusun çeçip Madinaga jönöttü. Bul şurunu Hazreti Zeynep'ke turmuşka çıkkan uçurunda apası Hazreti Hadiça belek kılgan bolçu. Rasulu Kibriya'nın bul kızının şurusun akı qatarı jönötüsü ashabı kiramga katu tasir etti. Paygambarыбыз munu görgönde uşunçalık boğur açıp, eger tuğra görsüңür, Zeynep'ten tutkunun koyu bergile, tölöngen akını da kaytarıp bergile, dedi. Mından ulam sahabalar Abul As'tı erkindike koyu verişip, şurunu kaytarıp Rasulu Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem'den kuttu jürögün razı kılıştı. Badr jеңişinin tasirleri. Badr jеңişi Madina içinde olobu, tışında olobu, oň ters tasiri oýgotdy. Barынан burada Madina içindeki jööttör menen butparastardyň jüreklerinin üşün aldı. Atygül jööttördiň gebiri sıpatların kiteplerimizde okugan zat mına uşul, emi aga karşı turga bolboýt. Jeňüçü bolor bir gana al dep imanга gelişdi. Bir bölügi bolsa korkkondorunan imanга gelmiş boluşdy. Birok haramzalyk, buzukuçulukdan baş tartışkan jok. Habaşistandyň padişasy Paygambarymyzdyn bul jeňişinden kabardar boldu. Al da ölkösündegi muhajir musulmandarga Allah Rasuluna Badrda jardam berdi. Oşoga şükür kılam dep razılygyn, kuançyn bildirdi. Madinadagy musulmandar arasında mayramdyk manay turganda Mekkede müşrikler azaga batıştı. Badrdagy jeňiş tegerektegi urularga da korkunuç saldı. Abu Lahab'tın ölümü. Abu Lahab Badrda katışkan emes. Orduna Asi bin Hişam'dı jönötüp özü Mekke'de kalgan. Kurayş koşunu İslam koşunu tarafından çoň jeňilүүge uçuratılıp Mekke'ge qaytkanda Abu Lahab Abu Sufyan bin Haris'ti janına çakırıp, "Ey bir tuğanımdın uğlu, eldin işi emne oldu? Kana aytçı," dedi. Abu Sufyan bin Haris, "Allah'a ant içip aytam, biz al top menen salgılaşkanda tartibimiz buzulup çaçıradık. Biribizdi öldürüştü, biribizdi tutkundaştı. Birok men eldi günölüböýüm da ayıptabaýym da. Antkeni ala attarga mingen akjumal askerler menen salgılaştyk. Alarga karşılık görsetip turuştuk berүү mümkün emes bolçu." Oşol malda Hazreti Abbas'tın juwaýy Ummu Fadl menen kulu Abu Rafi da oşol jerdele. Abu Rafi, "Allah'a ant, oşol atçandar perişteler bolçu," degende Abu Lahab açуулanyp bet talaştıra vurup basa kalıp savap girdi. Ummu Fadl jan talaşıp, "Beçara kulduk kojoyunu jokta sabaysın," dep çatırdın tiröşü menen Abu Lahab'tın başyn jara çaptı. Abu Lahab uyat bolup, aýlasy getip basyp getdi. Kaygısынан oğurup kaldı. Bir juma ötken soň Rasulullah'a jana musulmandarga kılgan katu duşmandygynyň esebin beriş üçin ölüp getdi. Uğuldary ölügün 2-3 gün küttürüşdü. Üýünde denesi sasyy başlady. Oğru juguşundan korkuşup, janına hiç kim jakyndagasy gelgen jok. Kurayşlardan biri bir günü uğuldaryna, "Kanday uyalbagan nemesiňer? Ataňar üýde ne wagtdan beri jittan ölüp jatsa, janına barıp goýboýsuňar," dedi. Alar, "Biz anyň oğrusundan korkup jatabız," deşkende tigi kişi,
"Kana jürgüle, men silerge jardam bereyin" dep jönöştü. Birok janına barala turganda emes bolgonduktan any juuşkan da jok. Atügül kol da tigidişken jok. Alystan gana suw çaçmyş boluşup, süýrep baryp Mekkenin öýde jagyndagy bir jerge gömüşüp, üstün taş menen korumdap koýuşdy. Munafıklardan açıkka çyguulary. Paýgambarybız Madinaga gelgende, al jerde musulman araptar, müşrik araptar, kitebesi jööttür jana az sanda hristiýandar jaşaçy. Rasul-u Akramdyn jaýgaşusundan giyin İslamiyat murunkudan beş beter jayıldy. Madinalyklar top-topu menen musulman bolup başlaşdy. Bul uçurda Paýgambarybız musulmandardy saýasy jana başgaruw, administrativdik tüzümüne jetkirdi. Mana uşul mezgilde jüreklerinde işenişbegeni menen sırtınan musulman görüngen munafıklardan tobu ortaga çıga geldi. Paýgambarybyzdyn Madinaga gelişinen az murun, aralarında jyldar boyu ulanyp gelgen içki kagyşuu uruşulardan jabyrkagan Madinanyň jergilikdi Aws jana Hazraç urulary özara gelişip Abdullah bin Ubay bin Saluldy özlerine hökümdar kılıp aluny çeçişken. Atügül başına gigizer tajyny da jasatuga buyrutma berip koýuşgan ele. Birok Abdullah bin Ubaydyn hökümdar bolu kıyaldary Rasul-u Akramdyn Medinaga gelişiminen oýran boldy. Antkeni Aws menen Hazraçlardan derlik bardygy musulman boluşgan jana ıymandarynyň talaby gatary Paýgambarybyzdyn tegereginde topdoluşgan. Bul awal hökümdarlyk kıyaly oýran bolgan Abdullah bin Ubay bin Salulga özgöçe katuw tiýdi. Tegereginde göpdele kişinin galbaganyny görgende argasyzdan musulmandykdy kabyl alymyş boldy. Sırtınan ele musulman bolgonun jana buga tegerekden psihologiýalyk basymy bolgonun özü de aýtgan. Muraysi kazatynyň uçurunda muhajirler menen ansarlardy uruşturuw hareketin kılgan jana Madinaga gaýtsak zatdy kuwatdylar tömön, alsyzdardy al jerde sözsüz kuup sürüp çıgarat degenge çeýin bardy. Mından ulam munafıklar jönünde Munafikun süresi düşürüldü. Süre düşürülgende Abdullah bin Ubayga "Ey Abu Hubab", düşündürme Hubab, Abdullah bin Ubaydyn İslamdy çyn jürekden kabyl algan oğlunun aty bolçu. Paýgambarybyz "Sen Abdullahsyň, Hubab şaýtandyn ismi" dep atyn Abdullahga almaşdyrgan. Süre düşürülgende Abdullah bin Ubayga "Ey Abu Hubab, sen jönünde öte gatty ayatlar düşürüldü. Rasulullahga bargyn, sen üçin Allah'tan geçirim surasın" degende bul jogapdy berdi. "Maga iman geltir dep buyurduňar, iman geltirdim. Mal mülkümden zeket ber dep buyurduňar, berdim. Emi Muhammadga sajda kılumdan bölek nerse kalgan jok okşaýt." Abdullah bin Ubaydyn hökümdarlyk oyu oýran doluşundan kançalyk kaýgyrganyn jana buga göne albaganyn bul okuýada aýkyn görsetet. Bir günü Paýgambarybyz üýünde orup jatgan Sa'd bin Ubada hazretlerin ziyarat kılууga baratdy. Jolda Abdullah bin Ubay üýünün gölökösünde musulman, müşrik araplar jana jööttür menen olturganyny görüp salam berip jandaryna olturdu. Alarga Kur'andan biraz okup berdi. İş hareketleri oň jagyna olsa beýişke barşaryn süýünçülep, jaman üçin tozokka düşöörüni aýtyp korkutdy. Paýgambarybyz sözlerini bitirgende Abdullah bin Ubay "Ey süýlep jatgan kişi, eger aýtgandaryň tuura bolsa, albette alardan jakşy nerse jok. Birok sen üýüňde oltur. Bulardy üýüňe gelgenderge düşündür. Saga gelbegenderden, aýtgandaryňdy jaktyrbagandardan çoguluşlaryna baryp alardyn tınçyny albay jür" dedi. Paýgambarybyz buga kapalanyp kaldy. Turup al jerden getdi. Jolun ulap Sa'd bin Ubada hazretlerinin üýüne geldi.
kapalanışının sebebini aytıp bergende Sa'd bin Ubada Hazretleri, "O Rasulullah, sen İbni Ubaydın gemçiligin geçir, anı üzürlü dep bil. Saga Kur'an düşürgön Allah'a ant. Allah'tan buyruktары saga paygambarlık berүү menen belgili boldu. Al angaça Moğol jerden halkı İbni Ubaydın başına tacı giyizip, ökümdarlık sildesini orop, ökümdar kılууga kamdanışkan. Ulu Allah sizge buyurgan paygambarlık arkылуу al oyun işke aşıra albay kaldı. İbni Ubay özögün örttügün kaygıga batty. Janaga sizge jasagan jirkeniştүү işin oşon üçün kıldı." Munafıklardan jetekçiligin Abdullah bin Ubay bin Salul jürgüzüp jatty. Tegereginde bir top jardamçylary bolgan. Munu menen birge tuğandyk jana joldoşluk syakty sebeplerden ulam sokur boydan bularga muyugandar katardan ele jaynap çygyşdy. Kança sanda ekendigi tuuralı albette taksan aytış kıyın. Birok Uhud soğuşunun mezgilinde Abdullah bin Ubaydın artынан erçigenderden sanı 300'dö ele. Başkaça aytkanda 1000 kişilik İslam koşuğunun 3'tön 1-nçelik. Bul albette az dey turgan san emes bolçu. Jana bul Madinanın sayasi jaşoosunda kıyınçılıklardan bolgonun ayginileýt. Rasul Akram Badr soğuşundan jeňүүçi gatary Madinaga gelgende İslam dini aldagança küçtönüp aldı. Duşmandardan jüregine korkunuç girdi. Mından ulam Madinadagy jöötlerden bir bölügi biz Toratda sıpatların tapkan zat uşul. Emi mından keyin aga karşı turulbayt. Jalan gana al jeňet dep iman keltirişdi. Kebirleri sırtınan ele musulman boluşdu. Uşintip jöötlerden da munafıktar arbydy. Jööt munafıktardyň göbü alardyň alımdary ele. Şaytandykynday zeýenderi bolgan. Bölöklerine garaganda ku, amalduu boluşgan. Bular İslamdy tömön düşürүү, musulmandardyň manaýyn buzuu, müşriklerden musulmandykka ötülerini toskol boluu üçin bolgon hareketin kılıp jatışdy. Paygambarybızdy alaqty kıluu, müşkül awalga düşürүү, kıstalyşka galtyruu maksatynda bir top başalaman, çırmalışkan suroolordy suraşkan. Beduin dep atalgan çöl araptarının arasında da munafıktardyň bolgonun Kur'an-ı Kerimden bilebiz. Tegereňlerdegi beduinlerde jana Madinanyň elinde bir top munafıktar bar. Alar bölüp jaruuga gönügüşkön. Sen alardy bilbeýsiň. Alardy biz bilebiz. Tauba süresi 101-nji ayat. Bardyk uşul munafıktardyň koomdogy darajalary, turmuşdary, atygül ulutlary bölek bolganyna garabay bir özgöçölükde boluşgan. Birinci özgöçölügi jüreginde joktu oğuzu menen süýle. Başkaça aytkanda içinen işenbegeni menen işenmiş bolup görünүүsü. Uşintip görünüp musulmandardyň arasına girip bassa tursalar menen birge bolup ak niýetli görünüp alarga şek gümöňge sala turgan suroolordy berip jatışdy. Mına uşintip musulmandardyň biri-birine bolgan işenimin solgondatuu, aralaryn bozuu, biri-biri menen uruşturuu arkılуу alsyratuu maksatyn gözdeşken. Bütünдөй maksatı musulmandardyň arasına bölünüp jarlyууga alıp bargan pikirlerdi saluu, paygambarybız tuuraluu türlü türkün jalgan sözlerdi taratuu jana jalajap musulmandardyň nazarynda tömön görsetүү bolgan. Bul kara mürtöz işlerin işke aşıruu üçün ar kanday ayla amaldarga barışkan. Bütkül koldoňgon ayla amaldaryn özlerine uruksaat dep bilişken. Uşul maksatdy işke aşıruu üçün bular kılbagan tömöndük aldamçılık kalgan emes. Rasul Akram bularga garata kılgan mamilesi menen jürgüzgön sayasaty tereň oýga salat jana ülgü beret. İslam çebin içkeriden basuunu gözlögen jaşıruu maksatga bagytdalgan iş-çaralar paygambarybızga köpdögön jolu jetkirilgen. Paygambarybız daroo işke girişip, mınday iş-çaralardy kılgandardy aldyna aldyryp suraka tartçu. Birok alar ar jolkusunda hiç bir zala kaluu iş-çaraga aralaşpagandyklaryn, beýgünөө ekendiklerini aytışçu.
артынан да шахадат келмесін айта қойып, момын мұсылман екендіктерін қайра-қайра айтышчу. Айтқандай эле Абдуллах бин Убайдын Мадинаға қайтсақ, ыза аттуу, кубаттуулар төмөн, ал сыздарды ал жерден сөзсүз кууп сүрүп чыгарышат деген сөзүн Hazreti Zayd bin Arkam пайгамбарыбызга билдиргенде, пайгамбарыбыз Ибни Убайды алдына чакырып, мага кабар берилген сөздөрдү сен айттың беле деп сураган болчу. Абдуллах бин Убайдын жообу так мындай болгон эле: жок, сага китеп түшүргөн Аллахка касам ичем, мен ал сөздөрдүн эч бирин айткан эмесмин. Зайд албетте жалганчы. Кур'аны Карим munafiqtardın bul tarizdagi mamilelerine tömönkü ayat arkılуу işaret kılat. Munafiqtar sağa gelişkende, kölük beremiz. Sen anık, kümönsüz Allah'tın paygambarısın deşet. Allah da bilet. Sen albette anın paygambarısın. Birok Allah al munafiqtardın gümönsüz jalgançılar ekenin da bilet. Munafiqun suresi 1. ayat. Alar ayıptарын tanıp jatkanda түшкөн vahiy bul ayıptарды kılgandарын jana жалган сүйлөп bul ayıptарын tanuu joluna bargandарын пайгамбарыбызга билдирип жатты. Буга карабай Расул Акрам аларга сабырдуулук менен мамиле жасап, ошол эле мезгилде анча-мынчага көңүл бурбастан кечиримдүүлүк менен жооп кайтарып жатты. Мындан мурунда сөз кылганыбыздай, пайгамбарыбыз Абдуллах бин Убай менен бирге олтургандардын кейбирлерине Кур'аны Каримден бир бөлүк окуп, насыйхат кылганда, Абдуллах бин Убай буга чыдай албай: "Сен бар, буларды сага келгендерге түшүндүр, биздин тынчыбызды алба" деген эле. Пайгамбарыбыз бул сөздөрдөн улам катуу тынчы кеткен болчу. Бул абалды зыяратына барган Саад бин Убада азреттерине айтып берип, Hazreti Саад: "О Расулуллах, сен анын айыбын кечир" дегенде, пайгамбарыбыз аны кечирген эле. Munafiqtar тобунун негизги белгилүү өзгөчөлүктөрүнүн бири мусулмандарга жолугушканда жагалданышып, жалтакташып, ыйман келтирдик деп айтуулары, шайтандары менен жалгыз калышканда ишенип койгула, биз силер мененбиз, биз болгону аларды шылдың кылуучуларбыз деп айткан күндөрү болгон. Алар ушул кылган эки жүздүү жана адепсиз жоруктары менен сыймыктанышчу. Бул өзгөчөлүктөрүн апачык көрсөткөн бир мисалын алардын түздөн түз башчысы Абдуллах бин Убай мындайча көрсөткөн. Bir günü jardamчылары менен көчөгө чыгат. Асхаби кирамдан bir канча киши маңдайда келатканын көрүп, Ибн Убай: "Карап тургула, мен кантип могул келаткандарды силерден алыстатаарымды" дейт. Жакындашканда Hazreti Абу Бакирдин колун кысып: "Саламатсыңбы, Тамим уулдарынын мырзасы, Расулуллахтын үңкүрдөгү жолдошу, жанын, мал-мүлкүн Расулуллах үчүн кубаныч менен арнаган Hazreti Сыддык" деди. Андан соң Hazreti Умардын колун кысып: "Саламатсыңбы, Ади уулдарынын мырзасы, дининде күчтүү, жанын, малын, мал-мүлкүн Расулуллах үчүн аябаган Hazreti Фарук" деди. Hazreti Али бул кошоматка чыдай албай: "Абдуллах, Аллахтан корк, мунафыктык кылба, анткени munafiqtar Аллахтын эң жаман маклуктары" деди. Буга Ибни Убай: "Эй Абул Хасан, мен жөнүндө ушинтип айтасыңбы? Аллахка касам ичем, биздин ыйманыбыз силердин ыйманыңардай эле, биздин тастыктообуз силердин тастыктооңордой эле" деп басып кетти. Абдуллах бин Убай жолдошторуна басып барып: "Көрдүңөрбү? Аларды кандай кылдым? Силерди аларды көргөндө мендей кылгыла" дейт. Bir rivayatка ылайык, Бакара сүрөсүнүн 14-аяты ушул окуя боюнча түшүрүлгөн. Munafiqtar мусулмандардын ибадаттарына жана диний жашоолоруна тиешелүү болгон
Бүtkül iş çaralarga sırttan gana koşuluşkany menen, birok jeň içinen çagymçylygyn jürgize berişken. Göňül buruçy jagdaý bul top kapyrlykdyň belgilerin görsetmegenge hareket kılışçy. Sırtınan musulman bolup görüngenleri üçin İslam jamaatyndan kuulup salyna alınç emes. Uşul sebepden ulam kapyr menen müşriklerge garaganda uşul içki duşmandarga karşı İslamdagy tayanışygyny jana jalpy kopsuzlukdy saktuu aldagança manili bolgan. Antkeni içki duşmandyň zalaly öte çoň bolat. Sebebi içtegi duşman kuwatty getiret, erjürektүүлükdi azaytat. Sırtdagy duşman bolsa, teskersinçe tayanışuu menen turuktuulukdy artdyrat. Uşul sebepden şaňdy Kur'an munafyklar boýunça köp tokdolgan. Mumun jana musulmandardyň alarga garata daýyma oýgo turularyn jana alarga aldanboolorun köp jolu eskertken. Allah Taalanyň bildirýüsi arkyly Rasul Akram alardy tanygan jana gebir sahabalarga da bildirgen. Birok jalpyga bildirgen emes. Günölerin da betlerine goýgan emes. Bul nerse İslamdyn jana musulmandardyň paýdasyna ylaýyk bolgan. Aýrykça Paýgambarymyzdyn bul tarizdegi mamilesinde eski ala turgan jagdaýlar bolgan. Bul alardyň kılgan jamandyklaryndan bölüp jaruuçu hareketlerinen akyrындap baş tartuularynyň ykdymaldygy ele. Antkeni kede jamandyk açykka çygarylbasa, wagtyň ötüşi menen toktoşy mümkin. Birok elge uguzulsa, jamandykdy kılgan kişinin açuusun geltirip, jamandykdy ogo beşbeter arttırusuna sebepçi bolat. Bütkül uşul sebeplerden ulam, Paýgambarymyz munafyklardyň betini açpay, musulmandarga kılgan mamilesin alarga da kılıp, İslam jamaatynyň sırt karma boğusunda Kur'an buyurgan tömendögi jagdaýlарды dagy eski alganyny aýtsak bolat. İslami çörede jana İslami hökümdördün astynda çoňoýa turgan baldardan olutdu momundardyn çygyşyna mümkinçilik berip, alardy jürekleri menen işenişpegen Hudaýlyk hökümdörge sırtynan ele baş iýmiş bolgondary üçin tartyşkan ruhani sygyluwlary menen jalgyz galtyryp, anysyna ökünüp, kalys momundardyn kataryna ötüýlerin kamsyzdy. Munafyklar Paýgambarymyzdyn biýik insandygyn momun musulmandardyň nazarynda tömen düşürүү üçin bolup görbegenдөй aýla amaldarga gaýrylyşyp, bolgan mümkinçiliklerden baryn paýdalanýan. Bul boýunça bir top hadisler aýtylgan. Mirba bin Qayzidin oroýlugy buga bir misal bolup, Rasul Akram Uhudga koşuunu menen baratkanda, kuturgan bul munafyk any talasынан ötkürgüsi gelbey, "Ey Muhammad, eger paýgambar bolsaň, talamdy tepsep ötü saga adal bolbos" dep jerden bir uç toprak alıp koşumçalap aýtdy. Allah'a kasam içem, mowul toprak başgalarga tiýip kalbaganda saga çaçmakmyn. Kuturgan munafykdyň bul oroý hareketine çyday albagan bir gança musulman any öldürgüsü gelişdi. Birok Paýgambarymyz tim goýgulany, al degen sokur, jüregi sokur, gödeni sokur dedi. Paýgambarymyz araga girgiçe bolboý, Said bin Zayd bul kuturgan munafykdy bir çapkanga jetişip kaldy. Munafyklardyň bunday işlerine dagy bir misal Tabuk soguşunda bolgan. Asker tüneklerinin birinde Paýgambarymyzdyn tösü jogalat. Kançalyk izdesse da tabylbaýt. Munafyklar daroo işke girişip, eger Muhammad çyn ele paýgambar bolganda tösünün gaýda ekenin bilmek deşdi. Bul sözlerini ukkan Paýgambarymyz, "Owa,
Allah'a ant bolsun. Men bir gana Allah'tın maga bildirgenin bile alam. Töөнün kayda ekenin maga jaň ele görsetdi. Tö balança öründe balança darakta çirkelip durat. Barıp alıp gelgile dedi. Rasulu Kibriya aytkan öründe tö kanday aytkan bolsa oşondoy tabıldı. Paygambarımızdın zamanındağı munafıktar toğunun gözge urungan ziyandu iş çaralarının negizgisi olup, en kıyın mezgilde musulmandardı taştap getüülörü eseptiler. Oşentişiminen alardı sancağınan küçsüz avalda kaldırı, manaylarına ters tatir berүүnü maksat kılışkan. Munun apaçık misali olup, Uhud soğuşunun uçurunda İslam koşuğunundan çıkıp getişi oldu. Başkı münafık Abdullah bin Ubaydın başçılığında İslam koşuğunun taştap ketken bul münafıktar 300 çamalı oluşkan. Başkaça aytkanda İslam koşuğunun 3'ten biri bolçu. Münafıktar bul hareketiminen düşmanga karşı musulmandardın sanın azaytığı menen birge mujahidlerden manaylarına dağı tasir tigizgen boluştu. Alardın bul hareketinden ulam, musulmandardan ayrımdarının soğuşuğa umtuluları boşondoy düştü. Atügül, artka gaytuğa niyettengenler de çıktı. Birok, Rasul-u Akram sallallahu aleyhi ve sellem'den zeyn düylügünün jana Allah Taala'nın jardamının arkası miden ketүү çeçimlerinden baş tartıştı. Uşunda ele, Handak soğuşunun en kıyın malında bul münafıktar bizge ruhsat ber, üýleribizge gaytaly. Antkeni üýlerimiz korgosuz kaldı dep Paygambarymyzga gaýrylışkan. Oşol uçurda Sa'd bin Muaz hazretleri Paygambarymyzdyn aldyna gelip, "O Rasulullah, bularga ruhsat berbe. Allah'a ant bolsun. Biz gaçan bir kırsyka uçurasak, kıstaly şawalga geptersek, alar uşintip gana turşat," dep aýtdy. Bul sözlerden anyk bolup turganday, münafıktar en oor uçurlarda Rasulullah'ty jana musulmandardy oor awalga kaldyryş üçün İslam koşuğunun taştap ketүү joluna barıp turuşkan. Tabuk jürüşünde da uşunday kılışdy. Jürüş üçün daýarlyklar görülgen maalda alardyn bir tobu bul ıssykta soğuşka çıga görbögüle dep musulmandardyň manayyn buzuga hareket kılgan. Paygambarymyzga da gaýrylyp jürüşke katyşpoo üçün ruhsat suraşdy. 80 deyine ruhsat berildi. Kur'an-ı Kerim alardyn bul awalyn myntip bayandaýt. Tabuk soğuşuna koşulubay artda kalgan münafıktar Rasulullah'a teskeri hareket kılışkandarına süýünüşdi. Allah jolunda mal mülkü menen janyn kurman kılıp salgılaşuny jirkenişdүү görüşüp, bul ıssykta soğuşka çykpaýbız deşdi. Aýt alarga, tozoktun otu mından da ısyk, birok barar jerin bilişse, emi tapkandarının jazasy katarı az gülüp, göp ıylaşsın. Tavba suresi 81-82 ayatlar. Uşul ele jürüşde Abdullah bin Ubay munafıktar jana jöt şerikdeşleri menen birgelikde İslam koşuğununa koşulup, Saniyatul Vada döbösüne çeyin gelip, oşol jerde tünögün ornotuşup, andan soň İslam koşuğunu menen jürүүдөн baş tartdy da, birge jürgenler menen Madinaga kaýtdy. Any erçigen munafıktar jana jöt şerikdeşleri menen getip kalgan az gelgensip, mujahidlerden da jihadka bolgon aşıktygyn solgundatyş üçün mınday dedi. Muhammad oor uçurda, kaynagan ıssykda, ötü alys jerlerde Asfar uğuldary menen Vizantiýalyklar menen soğuşat imiş. Asfar uğuldary menen çabuşuny oňoý göret okşoýt. Allah'a kasam içem, anın sahabalary taňdyn birinde ekiden baýlanyp turgandaryň görgendeý bolup jatam. Bütkül uşul kulatuuçu, musulmandardy uruşturuuçu,
aralarına bölünүү urgun sebüçü musulmanlar menen paýgambarybızdy tömön görsetүүçü zıyandуу mamilelerine garabay, paýgambarybız bularga müşrikler menen jöötlerge garata ayar mamilede bolup, köp jolu Abdullah bin Ubaydy çoguluşlarga çakyryp geňeşip turgan. Alarga kılgan mamilesi derlik daima geçirim menen sabırlуулuktun alkagynda bolgon. Birok geçirimdүү jana sabırdуу mamilesi menen birge etiyatlıkты da hiç kaçan unutkan emes. Alarga sezdirbey, alardın hareketleri menen mamilelerin teskep turgan Bani Mustalık uğuldары menen bolgon soguşta başçısı Abdullah bin Ubay Rasulullah menen musulmandardy kıyıtıp akarattap süýlegende buga çıday albagan Hazret Umar, "O Rasulullah, ruhsat ber, moğunun başına alıp salayın" degende Rasulullah'tın jobu mınday boldu: "Jok, bolboýt ey Umar, iştin içki jagyn bilbegen el Muhammad sahabalaryny öldürüp jatat" dep aýta başlasa, abal kanday bolat? Bölök riwayat boýunça Rasulullah'tın mınday jogap bergeni жазылган: "Öldürülüşün buyruk bersem öldürüşet. Birok көп ötpöy Yastrib, Madina, anın ayынан köpdögen termelүүлörge kabylyp kalyş yktymal." Bul sözlerden tüşünüktүү bolgondoy, paýgambarybız oňoý emes sandagy munafyktardyn musulmandardyn arasynda içki çabışuularga maýdan tüze aluu yktymaldygyn daima esinde tutgan. Mına oşon üçin dagı alardyn kılyktaryna sabır kılıp çıdagan. Oşol ele Mustalyk uğuldaryna jürüşde İbni Ubaydyn uğulu çыныgı musulman Hazreti Abdullah Rasulullah'tın janına gelip, "O Rasulullah, atamdy öldüröňörden kabar aldım. Eger bul işti çındap kıla turgan bolsoňar, any men öldüröy" dep sunuşunu aýtkanda, paýgambarybız tömöndögi jogapdy aýtdy: "Jok, aga jumşak mamile kılabız. Janybızda jürgençe aga jakşı joldoşluk kılabız." Çynynda ele Rasul-u Akram bul munafykka ölümüne çeyin abdan ile sabırduu jana kadırluu mamile kılgan. Atügül ölgönde de aga jakşylyk kılgandan gaýtpay, göýnegin gepinde öge bergen Hazreti Umar baş bolup, sahabalardyň bir bölügi narazy bolsa dagı janaza namazyn jeke özü okugan. Munu menen goşo Rasul-u Kibriya Abdullah bin Ubayga da bölök munafyktarga dagı kılıp gelgen bul geçirim, sabır jana jakşylyk sayasatynyň natyjasyny görgen. Paýgambarybyzdyn İbni Ubaydyn janaza namazyn okutkanyny görgen minge jakyn munafyk çyn jürekden musulmandardyň gataryna ötüşgen. Paýgambarybız munafyktardyn tobun jamaat içinde erkin koyuu menen birge ardaýym psihologiýalyk basymdyn astynda karmooну da çangan jok. Kamdap jatkan tuzaktary wahy arkyluu bildirilgende kılgysy gelgenderin özlerine gabarlap, uşunu menen birge alardyn ar bir hareketleri gözömöl astynda turgandygyn gabarlap korkutup da jatdy. Bir jolu alardyn bir taypasynyň özara çogulup jaşyruun süýleşgenlerin görgen paýgambarybız daroo jandaryna baryp, "Siler balança maksat boýunça çogulup mowlardy süýleşdiňer. Turgulada Allah'tan geçirim suraglar. Men da siler üçin geçirim tileyin" degen. Uşul sebepten aýla amaldaryn Allah Taala Rasuluna bildirip goýat dep ardaýym korkuşar ele. Koşuunda kiçinele bir dürbölöň çyksa, özlerini ala turgançalyk korkuu jana sarsana menen jaşaşçy. Kur'an-ı Kerim alardyn bul awaldarynda bizge kabarlaýt. Sen al munafyktardy görgeninde jürgen galypdary göňlüňe jagat. Söz aýtışsa gulak salasyň. Alar kudum dualga taýalgan aň sezimsiz otun ustundarysymal. Ar bir dürbölöňdi
korkgondorundan özlerine karşı dep oylaşat. Munafiqun suresi 4-nji ayat. Paýgambarymyzdyn bol topga görsetken dagy bir ayar mamilesi, alar gaýakda gana bolbosun musulmanlardan özünçe çoguluwlaryna jolto bolup bolgan. Bol dağlardan ortak pikirlerin ilgeriletüge mümkünlük berbe maksatyna bagytdalgan. Dırar meçitinin jyktyrlyşy buga jakşy örnek. Alar bul meçitde çynynda ibadat kılıw üçin emes, İslam jamaatyna karşı en erkin pikir bışırıp, plan gurup turuş üçin salışgan. Rasul Akram bul maksatlaryn bilgendikden daroo jyktyrlyşyn buyruk kıldy. Buyruk daroo atkarıldy. Jyntykda aýtsak, Paýgambarymyz munafyklardan towuna garata goldangan sabırdylyk menen etiýatlykdyň negizine tayangan saýasatynyň mömelerin algan. Bul tarizdegi mamilesinin arkasy menen alardan İslam jamaatyndan julunup müşriklerden gataryna koşuluwlaryna toskol boldy. Musulmanlardan birimdigin saktady. Munafyklardan bolsa birigişip musulmanlarga karşı baş göterүүлörünün aldyn aldy. Bani Qaynuqa soguşy. Hicratdan 2-nji ýyly Şawwal aýy, bizden zamandan 624-nji ýyly. Musulmanlardan Badr soguşundan jarkyragan jeňiş menen çyguwlary Madinadagy jöötlerden kabatyrlanyşyn ogu beter arttyrdy. Alar menen Paýgambarymyzdyn ortasynda tynçlyk gelişiminin bolgonuna garabay, tymyzyn buzgunçuluk, azgyruu işlerin başlagandary gözge urunup turdy. Paýgambarymyz hiç nersege garabay, kitep eýleri bolgondorundan ulam alarga sabırdylyk menen mamile kılıp jatdy. Birok awaly iş hareketleri menen mınday insandyk mamilelerge ılaýyk emesliklerin aýkyn görsetip jatışdy. Akındary Paýgambarymyzdy şyldyňda ırdaşyp, musulmandardy tömön görsetken saptardy jamaktaşdy. Mında murun aýtylyp ketgendey, Madinada 3 jööt urusy bolgan. Kurayza ugldary, Nadir ugldary jana Qaynuqa ugldary. Alardyn içinde en köp çagımçylyk, bölüp jaruu işlerin kılgandary jana en jürektүүлöri Qaynuqa ugldary bolgan. Alar zergerlik menen alekdenişip abdan bay boluşgan. Bularda bölük jööt uruwlarynda ile Paýgambarymyz menen gelişimlerdi tüzgön. Musulmanlarga karşı ar kanday hareketlerge barbay turgandary, kandaýdyr bir tyşky gol saluwlarga garata musulmanlar menen birge Madinany gorgoý turgandary jana kanday türde bolbosun biri-birinin duşmandaryna jardam berbey turgandary tuuraly gelişişken. Birok alar göz görünüp ele azgyrganga, musulmandardy bölüp jarganga hareket kılıw, ar mümkinçilikde Kurayş müşrikleri menen birimdikde iş kılıw syýakdy ters hareketleri menen özleri gelişimdi bozuşdy. Bul ortada bolup ötken jirkenişli okuya sabır gesesin tapşırgan akırkı tamçı boldu. Al mındaýça. Madinalyk ansardyn juwaýy yüzü jabık boyunça bir jööt zergerdin dükönüne zer buyum aluga giret. Jöötler ayaldyn yüzünü açkanga hareketlenişet. Birok ayal yüzünü açpay goýat. Angyça jööttün biri ayalga sezdirbesden art jagынан gelip giyiminin etegin götürüp tikenek menen bel jagına tönüp goýat. Ayal öýde bolganda etegi açılıp ketet. Jöötler kat kırıp göňüllerini açışat. Izasyna çydabagan ayal bozda uylap giret. Al jerden ötüp baratgan bir musulman çıngırıkty ugary menen jardamga çurkaýt. Musulman menen jööt kokolaşyp kırılışat. Akırında musulman jöötty öldüret. Muny görgen al jerdegi jöötler jabalaktaşyp musulmandy şeýit kılışat. Uşintip jöötler menen
musulmandardын ortasında kan tögülöt. Okuyaga sebepkerler түшүнүп турганыбыздай жөөттөр болгон. Иш жүзүндө берген убадаларына тескери аракет кылышып, өздөрүнүн колдору менен түзүлгөн келишимди ушинтип бузушкан. Шейит кеткен мусулмандын туугандары бул боюнча жардам талап кылганда, пайгамбарыбыз кайнука жөөттөрүнүн бир жерге чогултуп, аларды исламга чакырды. Кутурган кылык жоруктарын токтотуулары керектигин, болбосо аларды Бадырдагы мушриктер кабылышкан акыбет күтөрүн эскертти. Бирок алдамчы, амалкөй жөөттөр пайгамбарыбыздын бул сөздөрүн шылдыңга алышып, "Эй Мухаммад, сен согуш эмне экенин билбегендер менен чабышып, жеңишке жеткениңе курсант болбо. Биз алардай эмеспиз. Согушканды мыкты билебиз. Биздин чабышканыбызга баам салганыңда, биздин кандай экенибизди түшүнмөксүң", деп аксым сөз айтып таркап кетишти. Кайнука жөөттөрүнүн бул орой жана текебердүү сөздөрүнөн улам түшкөн аяты карима алардын акыбетин мындай билдирди. "Эй Расулум, ошол капыр жөөттөргө айткын, силер албетте жеңилүүгө учурайсыңар жана топтолуп тозокко айдаласыңар. Ал тозок кандай гана жаман жер". Али Имран сүрөсү 12-аят. Ушул эле окуяга байланыштуу түшкөн бөлөк аяты карима пайгамбарыбызга антын бузган бул жөөттөр менен согушууга рухсат берди. Эгер сени менен келишим түзгөн кайсы бир уруудан келишимге тескери келген кыянаттыктын белгисин сезсең, согушуудан мурун анттарын четке каккандарын өздөрүнө жарыяла. Анткени Аллах кыянатчыларды сүйбөйт. Анфал сүрөсү 58-аят. Мындан улам пайгамбарыбыз бул чечимди кабыл алгандан кийин Мадинада ордуна Лубаба бин Абдил Мунзирди өкүл дайындап, ак асабасын Азирети Хамзага берип, кайнука уулдарын көздөй жүрүшкө чыкты. Бул жөөттөрдүн кубаттуу жана бекем чеби болгон. Пайгамбарыбыздын келе жатканын угаары менен ал жакка бекиништи. Расулу Акрам аларды курчоого алды. 15 күнгө созулган курчоосунун соңунда багынууга мажбур болушту. Пайгамбарыбыз ар биринин колун байлоого буйрук берди. Колдору байланды. Абдуллах бин Убайдын пайгамбарыбызга кайрылуусу. Аңгыча кайнукалардын шериктеши болгон мунафыктардын башчысы Абдуллах бин Убай бин Салул чыга келди. Пайгамбарыбыздын жанына барып: "Эй Мухаммад, менин шериктештериме ырайым, жакшылык кыл", деди. Расулу Кибрия бул мунафыктын сөздөрүн укмаксанга салды. Абдуллах бин Убай айткан сөзүн кайталады. "Эй Мухаммад, мени шериктештериме ырайым, жакшылык кыл". Бул жолкусунда да пайгамбарыбыз жүзүн терс бурду. Бирок Абдуллах бин Убай айткан сөзүн кайталай берди. Мындан улам пайгамбарыбыз: "Бошоткула аларды. Аллах аларга жана алар менен бирге болгондорго наалат кылсын", деди да кайнукалардын өлтүрүлүшүнөн баш тартып, Мадинадан Шамга айдалышын буйрук кылды. Убада бин Самиттин сөздөрү. Авф уулдарынан Убада бин Самит илгертен бери эле жөөт, кайнука уулдарынын шериктеши болгон. Аларды бошотуу үчүн пайгамбарыбыздын жанына келди. Пайгамбарыбыз менен Абдуллах бин Убайдын ортосунда болуп жатканды көрүп: "Эй Расулуллах, мен Аллахты, пайгамбарын жана момундарды дос туттум. Мобул капырлардын биримдиги менен достугунан алыстадым", деп кайнука жөөттөрү менен болгон биримдигинен жана достугунан кечкенин жарыялады. Бул боюнча түшкөн аятта мындай делет: "Эй ыйман келтиргендер, жөөттөрдү да, христиандарды да дос тутпагыла. Алар бир гана бири-биринин досу.
İçiңerden kimin alardı dost tutsa, alardan bolot. Eç kümönsüz Allah al zalimdardan cemaatın tuğra jolgo çıgarbayt. Maida suresi 51. ayat. Bul ayatdağı jööttürdü da Hristiyandardı da dost tutpagla, alar bir gana biri-birinin dosu degenge düşündürmö. Musulman emesteri menen dostlaşıp mamile kurunun ölçümü kanday? Günübüzde bolgondoy ele, bir gana askerdikçe ekonomikalık birimdiklerde kurunun Kur'andağı tıyuu menen baylanışı barby? Sıyaktu akılga gelgen suroolorgo Bediüzzaman Said Nursi Munazarat attu çıgarmasında ınandırıcı düşündürme beret. Mına oşonu mına bolgonunday aldık. Suro, jööttür jana Hristiyanlar menen dostuk boluga Kur'an tıyuu salgan. Buga garabastan kantip dost bolgula dep jatasız. Jok, ovolu dalil şek kümönsüzdügi sıyaktu dalil bolusu da açık boluşu gerek. Açınında bojomol menen ıhtımaldın küçü bar. Antkeni Kur'andın tıyusu jalpıga garata emes. Mutlak. Başkaça aytkanda çektelgen emes. Çektelbegen nersege çek koysa bolot. Zaman özü çoň açıktoğuçu. Çegin görsötse karşı çıguga bolboyt. Arı öküm arzuga kılganga jaraşa bolsa, payda bolgon jeri ökümdün sebebin görsötöt. Demek, bol tıyuu jööt jana Hristiyan menen jööttük jana Hristiyandyk güzgülörünün talabı boyunça bolot. Ar bir kişi zatı üçün süýülbeyt, al sıfatı je sanatı üçün süýülöt. Anday bolsa, ar bir musulmandın ar bir sıfatı musulman boluşu şart emes. Oşondoy ele, ar bir kapırdında bütkül sıfatları menen sanatları kapır boluşu şart emes. Oşonduktan musulman bir sıfatın je sanatın jaktırıp koldanuga emnege ruhsat bolbosun. Jubayın kitep eýlerinden bolsa, albette süýösüň. Ekinçiden, baktılуулuk zamanında dini çoğun ınkılap boldu. Bütkül zeýinderdi dini joboga burgandygynan, bütkül mahabat jana düşmandykty oşol joboga jaraşa süýüp, aga jaraşa düşmandyk kılışçy. Oşon üçün musulman emeslerge bolgon süýүүдön bölünүүnün izleri baykalçy. Birok azırkı uçurda alamdagy taň galyşdуу ınkılap madani jana düýnölük boluуда bütkül zeýinderdi başgaryp algan jana bütkül akyldardy alagdy kılgan madaniýatyň gözlegönü önügü jana düýnö. Ansızda alardın köpçülügü dinine ançalık baylangan emes. Mından ulam alar menen dostuguz, alardın madaniýatyn jana önügüýlerin jaktırıp paydalanuu jagынан bolot. Oşondoy ele düýnölük ar bir bakyttyn negizi bolgon tınçtykty korgoo bolup sanalat. Mına dostluktun bol türü Kur'andın tıyuularyna girbeýt. Malumat bulagy Bediüzzaman Said Nursi. Kaynukka oğuldarının Madinadan çıgıp getüýleri. Rasul-u Akram'dın asıl maksatı jööttürdün aramzalygyn bölüp jaruusun Madinadan alyskarmo, alıp kele turgan koptuluklarga toskol boluu bolgon. Madinadan alardın aýdalyşy menen bul maksat işke aşa turgan boldu. Kaynukalarga Madinadan çıgıp getüýleri üçün 3 gündük möhnet berildi. Möhnet bütken soň Şamdy gözдөй çıgıp getişdi. Kura örönüne gelip bir ay turuşdu. Jergilikli jööttür alardın jööçöndörüne mingiç jegenge azyk berişdi. Bul jerden çıgışıp Kaynuka jööttürü Erzuwatga çeýin baryp
oşol jerde jaýgaşdy. Andan köp ötbey çaçyrap daýyna çykpay galyşdy.